din almanna musulmançılıkda bir bilmeli ýagdaýymyzy şonuň üçin öwünden bir almaý diýili. Nämen ilmi? Şi peýgamberlik bir öz ýerine ul agyr ýük, agyr wezife, agyr boyun almak bir mesuliýetdi. Emma ondan daşary şi Allah Taala'dan perişte wahy getirýärda şu wahyny alyp duran ýagdaýda dagdy ul agyram düşýänmiş. Önçek biz şonu düşünmeli. Önçe şoň inşallah bir neçe peýgamberimiziň derman mübarek hadislerinden okap bereň. Howlukmanjyk dinleň, howsala bilen, fikir bilen, bilim bilen dinleň, ilmiňiz artar. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek götüren peýgamberlik agyr ýükü nebeýle agyrmışdygyny açyk bolar. O minni şehefte Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselama dislapky Jibril ferişden gelişi bolýar. Onu düşünerki ey bu ne kadar agyr bolmaly o gün. Bismillahirrahmanirrahim. Kana sallallahu aleyhi ve sellem iza nazala aleyhi'l vahiy thaqula lidalik. Ve tahaddara jabinuhu araqan ka'annahu juman. Ve in kana fil bard hadisun sahih. Ey cemaatler, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'a mübarek ömür sayınna her haçan vahiy inenne Allah'dan bir emir, Allah'dan bir hüküm, Allah'dan bir derman ýagdaýlar inenne Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'a agyr bolýanmış. Sahabalar aleyhissalatu vesselam aýdýar, vahiy inip tuqa gözläp durup bilmerdik diye. Ýöne bir gözümüz düşünni görerdik diye soğuk hawada Medine-i Munawwara Mekke-i Mukerremeden soğuqa bir wagt bir ıgtiraz edämasyn Medine-i Munawwarada soğuk barmy diýip kışın güni giýjelerine ha soğuk bolýar. Hasy kışın güni o da giýjelerde Medine-i Munawwara Mekke-i Mukerremeden kan soğuk. Aham Medine-i Munawwarada Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam wahy inip tuqa görerdik diye soğuk hawada öýden daşarda mübarek maňraýyndan boyur der akardy diye. Kennehu ciman mübarek akyan derleri kümüşten bolan hünci ýaly yalpylap boyundan maňraýyndan akardy diye. Kennehu ciman kümüşten bolan hünci ýaly boyur der akýanmışdy. Soğuk hawada da bolsa. Ýuwaş açyklap barýasy. Wahy yani her gedek Peýgamberimize wahy inanna şadır agramlar düşýänmişdi. Hani göreyli. Kana sallallahu aleyhi ve sellem iza nazala aleyhi'l vahiy sudi'a. El hadis rawahu İbn Sunni. Her haçan wahy inanna mübarek kellesi gyzyp bir neçe wagtçyly kellesi agyr gelýänmişdi. Agyr gelýän ýagdaý ol nur bilen ol insanlara görünmeyen esrarlar bilen, sırlar bilen emma kaptılından bir agırlık da gelýänmiş. Agırlık näme diýip ýuwaş açylar haýan aýdyň. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam her wahy inenden soň bir neçe wagt kelle sagyrp durýanmışdykda. Aleyhissalatu vesselam Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahumme barik ala seyyidina Muhammed وعلى آل سيدنا محمد اللهم سلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد إن her vahiy inenne agyr bolýar. İnni sen fikret, sen musulman, hacı däde, mollajan, jawan dost fikret. Owelin bar vahiy näjere bolarkam? Owelin bar periştegelende näme agyrlyk görmeli we Hazrat Hatice nägat arka boljak şonda. Häzir men tejribe etip görmedi bu kynçylygy. Oňam bir gaty agyr ýagdaý bolansaň Allah Taala Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bireme öwrenşer ýaly diýişini peýgamberligiň deslaplaklaryny belki peýgamberligi kökezipdir. Diýişini görse hem ertide huşuny görse bir tejribe etdigi bolýar da diýişini de bolsa bir görüp geçdigi bolýar. Meselen mübarek 40 ýaşa golaylanna Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam diýiş götür. 40 ýaşa golaylapdyr, mübarek 40 ýaşyna Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam
Dişinde bir adam gelipdir, yanında 2 nefer var. Am şeyle 3 bolup gözläpdirler peýgamberimizi. Ine şol adam ha diýipdirler. Ine şuňa öz diýipdirler. Ine gitipdirler. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam korkup oýanypdyr. Erti bolupdyr. Agasyna aýdypdyr. Zahiren Abu Talib agasy. Dädesiniň ýerine oturan, "Dişimde şeýle boldy" diýipdir. Bir nefer geldi, 2 nefer de ýanyna ba. Şuň öýde haşyl adam ha diýdiler diýipdir, gitdiler diýipdir. "Aýo, ballim" diýipdir, "Diş wurtsyň da" diýipdir. "Iştatdadyr" diýipdir, "Dişta" diýipdir. Bir neçe gün geçipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam gaýta diş wurtdyr. Indi peýgamberlik ýakynlap gelýär. Ýene agasynyň ýanyna bardyr, aýdypdyr. "Ya ammi." Nebi Ekrem aleyhisselam aýtýar. "Ya ammi, satabi zalika ar-rajul alladhi dhakartu lak fa adkhala yadahu fi jawfi." Agam diýipdir. "O dişimde bir geldi diýmedimmi?" diýipdir. "Bütün akşam dişimde ýene şol adam geldi" diýipdir. "Maňa güýç bilen üstüme minni" diýipdir. "Elini men gursagymyň içine tykyp galbyma gaşyn elini saldy" diýipdir. "İçim ýaryp" diýipdir. "İçim elini men içimde goýdy" diýipdir. "İçim häzirde sawjak şoň eliniň eserinden" diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam agasyna şey diýenne, agasy aýdypdyr, "Ýür ballim" diýipdir. "Şeýle bir molla adamma, ilmli adamma şoň ýanyna sen akideýin" diýipdir. Oňam Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselama indi biz giňlikden aýtypdys, biz peýgamberlige taýinlik, teýýarlyk berilýär. Agyr ýagdaý deslapdy. Odaly eştensiňiz, ol 10 ýaşynda, mübarek 20 ýaşynda her kim aýdypdy da ahyr zaman peýgamberşi diýip. Ya Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a Mekke-i Mükerreme'de bir neçe daşlı varmıştık. "Esselamu aleyke ya Resulallah" diýmiştikler. Hemmesi şu taýýarlyk. Taýýarlyk bolmasa hamana aýtýan. Jibril ferişte gete şu taýda ölamaly. Indi agasy Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'y ýanyna alyp gidip, "Ýür şeýle bir molla adamma, bir alim adamma şoň ýanyna sen akideýin" diýip ikisi gidipdirler. Aham Abu Talib Peygamberimizi görüň gören diýişiň aýt diýipdir, aýdypdyr. Ol adam, ol molla adam, alim adam Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'yň mübarek ýüzüne, mübarek bedenine elle giripdir we elini arkasyndan gözläpdir. 2 gerişiniň arasynda kepderiň ýumurtgasy ýany peýgamberlik möhri, peýgamberlik alamaty bar. Bolly diýipdir. "Bu ogluň" diýipdir, "gowluk bar" diýipdir. "Yahudlar amyny tapsa öldürjekler" diýipdir. Diýişde görünen şeytan nedenlipdir. "Walakinnehu minen newamis ellezine yetahassasuna al-quluba lin-nubuwwa." Ol diýişinde görenne perişte diýipdir. Ol öňkü peýgamberlere de gelen diýipdir. Galbyna elle görüp görtdir, peýgamberlige taýinlik, teýýarlyk berýärler diýipdir. Indi men Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'a teýýarlyk berilipdi da. Emma 40-njy ýaşa ýetip barýar we peýgamberlik ýakynlap barýar. Diýişinde görüpdir, otokda ýaty, mübarek otogynyň bir agazynyň birini diýişinden gofarlýar. Yani öýüniň üstü açylýar. Bir agazynyň birini gofarlýar we asmandan gelýän bir pellikan, bir basgançak minip ayak basyp minilýän asmandan bir kumuşdan pellikan peýgamberimiziň otogyna giripdir. Oşondan adamlar düşüp gelýän bolmaly, 2 adam. Biri gelip peýgamberimiziň ýanyna oturupdyr. O birde gelakana elini Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek içine salakana Peygamberimizin iki kafırgany dövakana çıkarptır. Fe adkhala yadahu fi jawfihi diýişde hali. 2 kafırgany aýyrypdy. Oňam ýanky gelen adam perişte dawa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ine galbyny alyp daşaryk çıkarptır. Diýişde. Oňam ýanyna aýdypdyr. Nebi Ekrem aleyhissalam diýiş wurtdy, özüne şu ýagdaý bolup duraldygyny. "Ni'mal qalb, qalbu rajulin salih." Ýüregi wer diýipdir. "Gawa adamyň ýüregi" diýipdir. "Bu ýüregi wer" diýipdir. "Gawa adamyň ýüregi" diýipdir. "Bu ýüregi wer" diýipdir. "Gawa adamyň ýüregi" diýipdir. Oňam şu ýüregi diýişde ýupdyrlar. Nede öňkü ýerine goýupdyrlar. Gafırganyny öňkü ýerde goýupdyrlar. Ýene pellikandan çykyp öýden daşaryk çykanlaryna öýüň agazyny ýene ýerde goýup Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam oýanypdyr. Ene men Hatice varmışdyk otokda. Hatice diş gördüm diýipdir. Ene men Hatice howlukmançyk diňläpdir. Aham aýdypdyr. "Abşir.
هذا خير فأبشر. أي بوشلق ده قوضات ده بديبتر. أي بوشلق بقوضات ديبتر بيدركات ده ديبتر. أما في خمر لق وقتي نيته. نبي أكرم عليه الصلاة والسلام قرق عشيته. مبارك رمضان يقال له. مبارك دوشنبه ونيال له. من غير ما كاك في خمر رمضان عليه الصلاة والسلام دن بر حديث شريف أقابرين بحديث أقيم مصم كم ملجق. بحديث أقيم مصم ده بحديث شريف أتقل مصم كم ملجق. أي مسلمان للغوجة تان دينلان صلوات شريف غدا قائم درورت غداهم. سألت النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم هل تحس بالوحي؟ Sahabaların biri aydiyar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan sordum. Şu sana vahiy geliyor, Allah'tan emirleri geliyor. Şu yüreğini düşünne sana belli oluyor mu? Ya vahiy geliyor, kadı bir kulağına ya mübarek gözüne görünüyor mu, eşitiliyor mu deyip sordum diyor. Vahiy diğerleri Allah'tan geliyen emir sen yüreğini düşünne belli oluyor mu? Ya vahiy geliyor ka ihsas etyen mi, görüyen mi, iştiyen mi bir zatları deyip soraptır. Ey cemaatler, ey mollalar, ey sofalar, ey adançılar, ey ahuncalar, ey inşallah, ey cevan dostlar, ey hacı dədələr, ey bin nağat ağrı ağday. Manasını ver, ya Resulallah sen bir zat iştiyanmışı vahiy geliyor kadiyellerine Peygamberimiz Aleyhisselam aydıptır. Havva deyiptir. Vahiy bana geliyor kadiyiptir. Bir de düşündürecek bolu aytıyor da. Bir demiri kakanda ses çıkmıyor mu deyiptir. Şudra ses geliyor deyiptir. Naam esma'u salasila. Bir demiri vuranda mesela cangda ya bir demir yerde yatıqa bir başka demir bilen vuranda ses çıkmıyor mu? Oğam şu gelene vahiy gelýänligini bilýän. Ona ulamalar aýtýar feriştelerin ganatynyň sesi. Daşdan gelýän ferişten ganatynyň sesi ýanky. Şonu işlemde ha vahiy gelýän ip durýan nipdir. Bunu Allah Taala ferişten ses ganat sesini eşitdirýär. Te o gurrüňden kesilip fakat vahiy dinler ya Allah. Gurrüňden galyp fakat vahiy dinler ya Allah. Oğam şonu ses işlemde durýan nipdir. Her gedek şu mahalletçiliği vahiy gelýär deyipdir. Dinlen, her vahiy gelip vahiy menden ayrılyança, her vahiy gelip ferişte emri tükünyança, hemen canım çıktı diyen niptir. Her gedekde bir ölüp dirilyen niptir. فَمَا مِنْ مَرَّةٍ يُوحَى إِلَيَّ إِلَّا ظَنَنْتُ أَنَّ نَفْسِي تُقْبَلْ. Her gedek vahiy gelinne, hemen canım çıktı diyen niptir. Şıgadır bana ağır geliyor deyiptir. فما من مرة يوحى إلي إلا ظننت أن نفسي تقبل. Hergedek vahiy gelene ha ine men canım çıktı diyen niptir da. Şadır bana ağır düşer deyiptir. İnni şu yağdayı hergedek vahiy gelene şeyle düşermiş. İnni sen fikret ovelin bar hara karnına. Ovelin bar yıkıcıydı dağların arasında. Derman Resulullah Aleyhisselam otika ne kadar ağır gelmeli şu yağday ve ay berekallah enimiz Hatice ne kadar arka oluptur şu yağdayda. Gari herak hadir barmayın yankı derman sözü özde. Ey Müslümanlar necre Hudayım şayettir şu mübarek hadisin üstünde 2 gün 3 gün giyeceğin değil fikrime ilak geliyen şimdi bir ders çıkarayım deyip Hudayım şayettir salavat şeriften başka da ders alıp bilemek gurrünün ağırlığından. İçine girip bolanak gurrünün haybatından. Nübüvvet peygamberlik ağır yağdaydan salavat şerifine kaim durmalı diyemesen başka derse girip bolanak. Ders alıp bolanak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed. وعلى آل سيدنا محمد اللهم سلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
سلاما جليلا وجميلا عدد ما أحصى كتابك يا ذا العرش العظيم. إن هرجذك وحي لنا هي جانم çıktı diyen niptir. Ha ölüp dirilyen niptir. Ben şey diye de ben bir meridledim teyze ölüp dirildim diye. O da eştensiniz bilyensiniz bir adam ayrılacak bolup yatıqa şmal bilin berimiz. Ölecek bolup yatıqa ayrılacak bolup duran adam bir neçe zatları görüye devröğündeki otururlar gözlep dururlar onu görmeye. Bularını belli zaten Mehmet bilyasmın. Bir adam ayrılacak bolup ahirki ömründe duqa ine ahirki deminden yeni 20-30 tane ya 50-60 tane kalıptır ya kalmandır. Ahirki demlerini bir neçe zatları görüye ki devröğündeki adamla onu görmeye. Hem Mehmet'in de başımızda bağlı. Ve ölünü de kærrek görüye. Ya mesela ayrılacak bolup tuqa Ezrail feriştani görüye ölecek bolup duran adam. Mesela bir misalın bir. İnni bila hem Mehmet'e şeyle. Ve ol Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam de yan derman sözünü okuydum da her gedek bir ölüp dirilyen niye? Şu kıssa, şu ahirki ölümü gülü yağdaya yetirilip vahyin esrarlarını açıp vahyin üstündeki perdeni açıp vahyin içindeki nurlar bilen tabil verip qayta can verilyen yalı dirildilyen yalı olyan iştikta. Yine İmam İbn Hacer Asqalani'nin aydanı söylüyor. Qayta aydayn. Şuna hal her kim ölecek bolya bu kadar adamlar ölüp duruyor hemmemiz de ölecek. Adam ölecek bolunda ahirki lehzelerini görüyor, devröğündekilin görmeyen zatlarını. Periştedir ya her näme yağday olsun. Allah Zülcelal hemmenizi ahirki yağdayda qawiyini görüp geçmek nasip etsin. Ohum Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'a de her vahiy gelinne bir azamat nurlar, bir serler, bir alem-i melekuttan, alem-i ceberuttan bir azamat zatlar geliyor. Çün insanın özünün gövresini bir ecidilik baş berzak yağdayı, ölüm menen dilin arasındaki yağdayı yetirip hemen ölüm o diliyen yağdayı yetirip vahiy verilip ohum gidiliyor işte. Biz bu kadar eştiyadık Peygamberimiz Aleyhisselam'a vahiyini, Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a vahiy geldi, Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a vahiy geldi, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanına perişte gelip gitti, her gedekte ölüp dirilyen yal olyamıştı. Necir şu hadis-i şerif okuymanı qara herada Cibril geliptir deyip aydaynını. Yan aydanıma şu hadis okuyamasam kim olacak? Şu hadis-i şerifi açıklamasam enemiz Hatice'nin hıtmatını düşünülecek ki. Enemiz Hatice'nin derman gurrunun üstünden çoğun bereketler bular. Yoksa o da Sire-i Nebeviyde Kur'an-ı Kerim inşa aydillahim. Hemmeniz bilyanız qara herada. Umra'yden hacıyden hemmek qara herada çık yaştadı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Kur'an'ı iniptir deyip. Ama bir sırrının gurrunu, içinin bu koğlu yatan genç gurrunu, içinin bu koğlu yatan vahnur gurrunu. Şimdi şu ülülerde 40 yaşta genç açtayı Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın kıyıdları var. Hazreti Fatıma Körfe, Hazreti Fatıma Zehra. Onlar takriben 4, 5 ya 6 yaşta. Ummu Kulsum ola Qorrağı 7 yaşta uğrak, Ruqya 9 yaşta uğrak, Zeynep de 11 yaşta uğrak kaç, Peygamberimiz 40 yaşa varında. Hazreti Hatice, Peygamberimizin qoşunu, iyice kavurması olsa, hurması olsa, suudi olsa, danıp çık veriyormuştuk. Peygamberimiz Aleyhisselam da şu günlerde takriben 3 gün, 4 gün, kâde 5 gün, kâde 10 gün şu dağların arasında yıkıcı qalyanmış da. Yıkılığı şu günlüm qavuryanmış. Berekellah enemiz Hatice zat demeyemiştik. Mena yıkılığı şu günlüm qavuryan, yıkıbolman qavuryan dağı desmeliye diyeni qoşun danıp çık, qıyılarını saklap oturuyormuş da. Hazreti Fatıma şu günlerde 5-6 yaş, Hazreti Ummu Kulsum 6-7, Ruqya 9 yaş ya. Hazreti Zeynep de 11 yaş falan. Aham Ramazan ay Duşanbe gün Nebi Ekrem Aleyhissalatu Vesselam mübarek qarın içinde oturmuş alem cihana ve yaratılışını fikredip Cibril ferişteki yırtlaydı. Bu ürün hem bağınız bilyanız ve adalla açıklandı ve Cibril ferişte Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ı kısıp koyuveriyor. İkilinci qaytar kısıp koyuveriyor. Üçüncü qaytar qısanna hemen ölüm o diyedi. Canım çıktı o diye. Sonra Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alaq. İqra ve rabbukel ekrem. İqra alaq suran evvelki ayetleri nazil oldu.
Cibril ferişte çıkıp gitti. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bilye hak peygamberlik inni berildi. Emma mübarek gövre, emma mübarek yürek, emma mübarek el ayak titrap şaqara haradan barik böküp yortup. Önce enemin Hazreti Hatice'nin otağına kaşın yortup kaytıya. Beni patıva dolan deyip. Eyni bir üşüyen adam yani. Beni patıva dolan deyiptir. Enemiz Hatice öyde bağdatlar bilen doluya. Bu Nebi Ekrem aleyhisselam birime kızıp ya uqa gidip aham sonram açılıya ve Hazreti Hatice kurrun veriye. Ben şol hara qarınna nur dağını otiqan perişte geldi. Bir kısıp göğe verdi okuydu. Men qari da okuyup bilemak dedim. Yine bir kısıp göğe verdi. Men qari da dedim. Üçüncü gece qatı qıssı. Hemen ölüm o diyemde göğe verip aham yan ikra okuyup deyiptir. Enemiz Hatice, enemiz Hazreti Hatice, Ummul Mu'minin Hazreti Hatice'l Kubra radıyallahu teala anha. Hovluqmancık dinlep Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yüzüne derman tike bölük açık kepler bilen derman sözler seçmene duruptur. Ay Allah senden razı olsun enemiz Hatice. Kella Wallah ma yuhzikallahu ebede. Yok Muhammed deyiptir aleyhissalatu vesselam. Sen horlanmalı adam değildin deyiptir. Huday seni horlamar deyiptir. Bir qovzattır deyiptir. Bir biderek horluk şeytanlık değildir deyiptir. İnneke la tasilur rahme ve tahmilul kelle ve teksibul ma'dume ve taqrid zayfe ve tu'inu ala nevaibil haqqi. Emme manalı bakayım. Doğun varınış bilin kepleşen adam sen hiç aranı öden ak deyiptir. Ecil adamlara deyiptir, kömön getiriyen deyiptir. Ecillere hayrın getiriyen deyiptir. Ve teksibul ma'dume, yoğukliğini barlet diyen deyiptir. Mihman olsa tevil alyan, kulluk et diyen deyiptir. Bir adamın kıyınsılığına da arkadaşıyan deyiptir. Adamın yükünü arkasından yenilik diyen deyiptir. Yok sen horlanmalı adam değilsin deyiptir. Sen bir horluk değil bir şeytanlık yağdayı değildir deyiptir. Bu uşluk bu deyiptir, hoş haberdir deyiptir.